3 fevralda Azatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtda medisina işgärlerine COVID-19-a garşy Sputnik Rus waksinasynyň edilip başlandygyny habar berdiler. Bu aralykda marada maska rejiminiň berjä edilişine gödökçülük güýçlendirildi. Polisiýa jemgyýetçilik transportynda barlyga geçirýär we maskalary näme dogry geýen ýolagçylary tutup akidýär. Hem jerime salýar, piýadalary hem jerime salynýar. Mardak habarçylaryň sözlerine görä, polisiýanyň reýtleri köçelerde we jemgyýetçilik transportynda şol sanda şäher awtobuslarynda we şäherçiler bilen etraplaryň arasynda hereket edýän awtobuslarda amala aşyrylýar. Şu nirden bayramaldan Mara şäherine barýan ýolda awtobus 4 gedek saklandy. Polisiýa awtobus ýolagçylarynyň sanyny we ýolagçylaryň maskalarynyň bardygyny barlady. Awtobus Mara şäherine girenden soňam ýene 3 gedek saklandyk we gaýtadan barlandyk diýip ýolagçylaryň biri adynyň agdalmazlyk şerdi bilen 3 fevralda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa maskasy näme dogry geýilen diýip hatap eden ýolagçylary ulagdan düşürýär we jerime salýar. Burnundan tehel aşak düşen maska düzgün bozmak hasaplanýar. Şeýle de piýadalar hem hökmany maska geýmek düzgünni bozýanlary ýüze çykarmak boýunça geçirilýän çäreleriň güýçlendirilendigini duýdular. Marynyň köçelerinde, ähli köpçülük ýerlerinde we howlularda adamlaryň maska dakyşlary barlanýar. Mundan başga da döwlet edaralarynda hem hususy kärhanalarda polisiýanyň reýtleri ýygy-ýygydan geçirilýär. Habarçylaryň aýtmagyna görä polisiýa birden edaralara barýar we maskany talaba laýyk geýmedik birini tapsa, ozalklary ýaly ýolbaşçylaryň ýanyna baryp şol ýerde jerime salmaýar eýsem, dessene polisiýa bölümine akidýär. Türkmenistan berk çäklendirmeleri we maska geýmek talabyny 2020-nji ýylyň iýul aýynda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň koronavirus boýunça toporunyň ýurda sapar eden wagtynda girdipdi. Hema Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronavirusyň ýokdugyny öňe sürüp, durmuşa geçirilýän talaplaryny ýokunç keteleriň öňüni almak çäreleriniň bir bölegi hökmünde öňe sürýärler. Türkmen häkimetleriniň maska düzgünliği bozanlar bilen alyp barýan görüşi ilata yaramaz täsir etirýär. Käbir ýagdaýlarda bu adamlar üçin işini ýitirmek töwekkülçiligi döreýär. Habarçylaryň maglumatlaryna görä, 3 fevralda polisiýanyň jemgyýetçilik ulaglaryna eden reýtlerinde maska düzgünliği bozanlygy üçin ýerden saklanan ençime ýolagçy diňe gün ortadan iş ýerine baryp bilipdir. Ýer saat 8-de işe barýarka saklanan adamlar polisiýanyň ýörüýti awtobusunda 4 sagatdan gowrak wagt geçirdiler. Polisiýa täze düzgün bozanlary gözlemek üçin şäher köçelerini aýlanyp diňe 12:20-de polisiýa bölümine tutan adamlaryny alyp barypdyr we jerime ýazýança ýene bir sagat geçipdir. Netijede köpüsi öýlen sagat 2 töwerege iş ýerlerine baryp bilipdir. Polisiýa işgärleri jemgyýetçilik transportynyň içindäki ýolagçylaryň sanyna hem gödökçülük edýärler. Awtobuslarda adam köp bolmaly däl. Dik duran ýolagçylar tapylsa sürüjilere jerime salynýar. Sürüjiler bu talaplary ýerine ýetirmegiň mümkin däldigini aýdýarlar. Sebäbi jemgyýetçilik ulaglarynda adatça ýolagçylaryň aşy köp bolýanlygyny belleýärler. Mardak habarçylar ýerli resmiýetleriň ilatyň maska dakynmagyna gödökçüligiň güýçlendirilmegini, vaksinasiýanyň başlanmagyna görülýän taýýarlyklary bilen düşündirýärler. Vaksinasiýa marada entek başlanmandyr. Aşgabatdaky habarçylarymyz bolsa, paýtagtda saglyk işgärleriniň Sputnik vaksinasynyň ilkinji sanjymlaryny ýem alyp başlandyklaryny 3 fevralda habar berdiler. Ikinji sanjym 3 hepdeden berdiler. Mundan ozal habarçylarymyz Orsiýatyň koronavirusa garşy sanjymynyň 15 fevralda edilip başlanjagyny aýdypdy. Ilata koronavirusa garşy sanjymyny etmek üçin taýýarlyklar ýanwar aýynda başlandy. Vaksinasiýa ediljek adamlaryň sanawlary düzüldi we Sewet Lukmançylyk edaralarynyň işgärlerine tälim berildi. Paýtagtda 60 ýaşdan uly adamlaryň gany barlandy. Liwapda COVID-19 keseline garşy vaksinalar edilmeli adamlardan zerur resminamalar şol sanda elektron saglyk kitapçasy talap edildi we bu uly nowatlary döretdi. Ýurtda hasabalanan koronavirus hadisalarynyň düýpden ýokdugyny resmi taýdan eglan edýän türkmen ýolbaşçylary koronavirusa garşy Orsiýetde öndürilen vaksinalaryň ikisini izlediňä resmi hasap aldy. Emma Türkmenistanyň häkimetleri öz ýylatyna koronavirusa garşy vaksinasiýa degişli çäreleriň jikmejiklerini ma'lum etmedi.